Magtymguly Pyragy at galmady. Zalim peleğin golundan aşıklarda at galmady. Gara zeminin pelinden uzak ömür zat galmady. Pelek sallı bu teşvişi apattır her tutan işi dargady ärler geňeşi ulu jemaat galmady. Pelek neun başa sallı yürek ýagym nurum ally ila tehli alim molly bizde nesihat galmady. Pelek eyleme bahana zulmeyledin geda hana açık göğün yok mihmana pirlere hormat galmady. Dağımda bent gally siller gitti huşum egri biller Magtymguly aýdar iller aýdymda zürriyat galmady.